Ene buraya geldik. Selamun aleyküm. Hoş Aleyküm geldin selam. yurdumuza. Seni ilkinci navbatda gowy şowlu geçiren, gowy konserdiň bilen gutlayan. Sağ ol Allah'dan kardeşim. owalyň belent ýaňnazyn. Elmada ama gowullarda, toýlugullarda gatnaşmak nasip etsin. Ende bir yurdumuzdaky iň uly productionlaryň biri Ada Production bilen sizlerle söhbetleşik edinmek maksat edindik. Bir iki sanjyk berjek soragma mümkin bolsa. Hyzmatda men. Dün konserdiň bardy. Näme duýgulary başdan geçirdin? Käbä wagtlar bar bir doýuga söz tapyp bolmaýdy. Sadece şu doýugy diýişin ýanak bir his. Şeýle bir zatdy. Yani Allah zany diýsin, fakat dilimde şükür bar da. Akşamy da ýetip bilmedim. Bir gece konsertden oňam 2 saat 1 saat ýetip bildim. O doýugy meni ýatyrmady da. Sebäbi näçe ýyllykda bir roýa bardy başymda. Şonu hayal gurup ýördüm-de. Şu roýany men öz içimde doýgulanýardym. Ama ötün akşam bildim Allah azam şu isleýänimden känini berdi. İlki baştan Allah'a köp şükür edýän soňra şu bize ýolasyn hormatly kahraman arkadaşymyz hem de arkadaşly kahraman serdarymyz görüp durýan öňde meselem eşitýärdim, hormat goýýaly adet ýaly ama bize geldim sebäbini indi men ank düşündüm. Bu arastaçylyk, bu huzur başga ýerde, başga döwletde guman etmeýän boldum. Başga döwlet bizi bilmediler. Yani men Türkiýe baramna bir ýat ýurda baran ýaly boldum da. Bize geldim o doýgu mende ýok. Yani ýat ýurt däl. Öz gardaşlarym, bacılarym men yani başgaça diýen, şeýle diýen. Näme diýjegim men fakat şükür edip dur. Allah'dan köp şükür. İsleýän hemme türkmenler inşallah bir iyi bolmany bir gelegen bolsa nisip etsin ata watana gelmek. Haýdaryň gelsin. Sağ sağ bolsun. Ende özüm hem de ildeşlerimden gyzyklandyrýan togra bar. Näçinji ýyl özüm? Men aslında 33 ýaşynda girmeli. Ha, nesip bol. 33 ýaşymaly. Eze kaka bar. Eze kaka bar Hudaýa Siz şükür. näme diýäňiz aňarda? Eze kaka. Kakamda däde diýek, ata diýek. Aha. Ejemide hem emme diýek. Ha. Allah'dan zanlar sağ bolsun. Ýaşyňda bolsun. Olar köp haýır dua, yani ötün gece men şuna dolaşyma aňlap durna. Men Mekke'ye gelen ýaly boldum diýende. Ay bize de nesip etsin, ay haýır dua et, nämet, yani şeýle bolupdyr. Aslında hem şeýle biz üçin topraklar mukaddes da. Yani men İstanbul'a ya Türkiýe baramda. O ýerde ejem bana haýır dua etdi ama bize gelenle başgaça. Yani köp salam aýdyp, yani haýır dua edip nesip etsin diýip, bize de nesip etsin diýip şeýler akdy. Mesela men oýda baramda bir ýat ýurt bildim diýende. Ejem meni gaýgy edýärdi mesela. Ay bir ýat ýurda gitdik. Bize geldim onuň tillerini gaýgy ýok. Arkaýyn bildi. Sen niye öz ýurduna gittin? Kardeşleriň, bacılaryň ýanyna gittin. O sebäp bolýar hem taňa ýakasyn beri. Sağ ol. Zanlar sağ bolsun. Biziň adymyzdan hem köp salam aýt. Amin inşallah. Şu eze hakynda ýa-ni emme hakynda ýazan reýagyň barmy? Emme hakynda gyýtga diýjek bolsam, her adamyň bir hedefleri bolup bilýär kardeş. Her adamyň hedefine ýetjek bolsam, gözüne şunu getirmeli ki arkasynda sadece özü üçin däl. Bir şu ejesi emmesi bar diýe. Utkun diýdi emmem. Diýdi ruhsat menden. Nur garanka melhem. Aşygy her su zemzem diýdi. Diýjele yatman emdiren. Oňuşup känä kem bilen, begenip gülüşüp men bilen. Ýaşymy süpürüp el bilen. Sen bilen men pessimece. Teniň iyisine messimece, garaşyp ýolumy gaýgyly, bagyşla ýolumy kessimece. Gulagym doýmar läleleriňden, pendiňi diňläp ýaňlyşmaryn, diliňe de döneýin, menim guwanjym alkyşlaryň. Geçip özüňden ömrüňi ýakyp da bakdyň ogluňa, gyzyňa, ulalsamam men ýene saňa sağa, başymy goýup da diýziňe. Sesimi saňa men galdyryp köp degerdim göwnüňe, yüzüňi de sowman ýene meni gyssyň böwrüňe. Syksamam men sözüňden, gasmardym hiç gözüňden. Diýirim dam sen kalbymda, hiç hasan sen gömülmeň. Hayrandyr saňa pelek, ey ganatsyz melek. Doýdum yalançy dünýeden, sen ýene ýanyma gerek. Aslında ejemizden uzakda ejekdi emmemizden. Yine bir ejemizin ýanyna gelen bolduk. Sebäbi bir watan bir eje ýanyna. Eje çagatyny garnyna saklasa, watanyň içinde saklap dur. Sağ ol. Sağ ol. Memnun uzak bolsun. Aydymlaryň, reýaplaryň sözlerini özüň ýazýanmy ýa başga daşyndan kömek edýän bar? Kän soraýarly da. Men aslında özüm ýazmaýan. Näme üçin özüm ýazýan insan bir gurur bolýar da. Sebäbi Mahtumul işanım özünden ýazmandyr. O bir gelýän ýerden. O nereden hasyl bolýar? Men bilmeýän nimekden hasyl bolýar da. Bilmeýän ýa. Ondan ilham gelýär. Ilham belki sen özüň bir olakan şairlerimizden biri. Türkmenlerin bir büyütançlarının biri.
Belki mesela otun üstüne yürüyüp barıyan, gidip barıyan, dağa çıkıp durun. Doğuşun aşağına. O geliyor, Hasan gelecek de birden belli de. Burada seni kozgoýar. Hava burada senin içinde bir ses diýedi burada da. Yüreğine düşüyor. O yüzden taýdy menlik bolmasa gowdy. Yani men yazdım, men yemetdim diýmek dogry däl kadiyen. Yani şoňa da şükür edýän. Öwrenmeli, gylyk häs edeken. Onun mesela köpem aýdýarlar da Allah jan maňa paý beripdir diýerler de. Menimçe Allah jan bahyl däl. Paýyny sefeläp dur. Yani her paýy bir tohum düşüneýli. Tohumun gowlugy, tohum gow. Ama men şu daşa sepsem men goýa görmeýär. Ama indi şu tohumlar paýy bolsa diýen Allah jan ýagdyryp durda. O yerini biz toprak biz diýek de. Toprak bizim galbymyz diýeli. Bu taýin bolmaly. Yer taht bolmaly da tohum goýa görmegli sebäp. Galp sakt bolsa, daş bolsa o tohumla goýa görmeýär. Yani bu bir adam näle dilek bilen berilsin. Allah maňa bir ilham ödäl. Bir wagtly bolýar, sen bir zatlar yerini ýetirýän, topragyny garaltýan, oňa görä berilýär. Şeyler düşündüm. Tuvalemesine bu yani yana dostum bilen gurrun edin men aýtdym. Bir yerde görmedim men. Şu tuvalemesine herkes görýän. Ya bir saat oňarýar. Ya bir dutar çalıp bilýär, ya bir goşuk ýazýar. Ya bir şahanat halkdan. Ondan hem gyzyklyrak maňa nämedi? Şu arkadamyň bir klipini gördüm. Saat dörüp durýar, ýazyp durýar, repim okypdy. Yani maňa ben hasam beğendim ne? Yani bir nämedi yani? Doýgy men başga bir döwletde beýle bir zady görmedim. Şunun özü bildirýär ki sebäbi o ýürekde kalpda ışık bardygyny bildirýär da. O herkese bolmaýar. Sen men ýazaýynipden ýazamaly däl de. Sen o kalbyňda bir zatlar bolmaly da öğredijiler şo gerek. Şunun bardygyny bildirýär. Bildirýär bu odallyk, bu arasalyň arkasynda bir güýçli akyl bar. Şu akylly menin jany sag bolsun, hem gardaşlarymyň menin jany sag bolsun. Sag ol. Ona bir özüňe goýan gowy replandan birini ýöríte ýylgynyň üçin aýdyp bersen. İran'a. Türkmen oğlu al yere can ele öldü döktü kan yere zöre bağdı kan gede yaşı döktü tay gede Teymur Hent'te şay gede cennette zay gede bu garip else gönlümüzde bay bize önüne gelene gülene cengine gelene diline gülene geline degenin elini döven vatana diline pay gede geç gidi bilmedi de abinden geç gidi bilmen de abinden men şekepeke düşman köprüde düşman depe gide geçtim de abinden men Türkmen geymeli gezmeli dimeli gitmeli gelmeli börtede bitmeli ketekle gitmeli el tutu yetmeli bergili gitmeli her dili bilmeli bir dili ölmeli dil bile kesmeli il bile ösmeli ana dili bilmeli gediydi bilmeli ana dili bilýän, gediydi bilýän däl topar. Bir ýerde diýe geçi gidi bilmedi däbim men. Däplerimiz, desurlarymyz, atymyz bizden geçmendir. Onlar da biz de olardan geçmeli dä diýe. Şuna diýdi. Onlar diýdi Türkmen geýmeli, gezmeli, diýmeli, gitmeli gelmeli diýe. Şu gatnaşygymyz da. Türkmen geýmeli, gezmeli, diýmeli, gitmeli gelmeli. Bir söze bitmeli. Kesekile gitmeli, el tutup yetmeli. Ama diýe bize gururam ýok. Her dili bilmeli ama bir dili ölmeli. Dil bile kesmeli, il bile ösmeli. Yeke eminin ösenin hayrı yok. Ben bile söyleyeyim. İl bile ösmeli. Ana dili bilmeli, 7 izi bilmeli diye. Ana dili bilýän, 7 izi bilýän däl topar. Indi grupamyňa däl topar da. Sebebi näme? Öňden biz şeýle näçe ýyl munyň öň gurrunda şeýle bir pikirlerimiz bar, şeýle hereketlere geçecek diýenimizde ay boljak dälidir diýeli de. O däliligi biz boyun aldyk. Sebebi biz hakymyzyň däli, taryhymyň däli, gerçekligimiň däli. Sag ol. İşiňizde ulusturluklar ýar bolsun. Diňki iň uly konsertiň Selam. Allah'tan yine de hat ulu konsertlere gatnaşmak nesip etsin. Bir niyetlen buyurşut da men gözüm yetedi. Men aýtdym Bruni geler diýen tabawaty ýok. Afganistan türkmen bolsun, İran türkmen bolsun, Suriýe türkmen bolsun, Hytaý türkmen bolsun. Şumat şu dünýäde birji döwlet türkmen bar. O ýüzden hem men boynumyň borjy birimde arka bolmak. Bruni geljegini bilýän gözüm ýetýär inşallah. O aýdymçylarymdan, o hünerli adamlardan, o gardaşlarymyz, bacılarymyzdan bir ýere üýşürip dere bize dar bolar. Näme diýe? Şumat biz aslında oğul atamızdan bir kişide näçe döwlet döräpdirdi näme diýär? D harf bilen diýdi. Döredi deriya damandan, deredi dardı duranda. Bu kadar köpelli derewler dar boldy diýdi. Döredi deriya damanda, deredi dardı duranda. Yörüdü dağı yaralla, yaradı ýoly baralla. Bayraq alyp golun galan, dağ depelep boyun galan. Hatıralar goýar yaman, batırıdır ölüm yalan. Ber gulagy maňa men diýäň, geçeni bolany men diýäň. Sen kimdiň men diýäň, biz şol türkmen diýän. Men kimdim, sen kim? Adımdan ürkün. 7 döwlet, bir millet, aly derli türküm diýdi. Yani şu türkmençilikde, Türk dünýasynda hem bir gowy bir hatyra görünmejekde, kan wagtyny hem aljaklar başlankan gepler. Bu İstanbul'a baramda bir restoranda oturdum. Arkada bir iki kişi oturupdu Türk kardeşlerimizden biri Azerbaycan'ın yanlışmasam. Gurrun edildi. Ben yanlar oturdum. Kulağıma kakyanı söylediler. O bir Türkiye'den malmalı. Ondan niye Türk barda Türk hakta gurrun malı biliyor musun gerçek diye Türkler kim niye? Türkmenler diye de. Sonra bir
yani bir energin kalıpdı yani bilen bu tanıyorsun da. Sağ ol. Yan kardeşimiz diýäli bar ýokştaý görýek, atını görýän hayran, itini görýän hayran, öýleri görýän hayran. Bulary görebilmän adam menimçe ona şükürlük beter ýalňyş zat. Ha. Sağ ol. Sağ ol. Indiki maksatlar, indi näme temalarda Men bir daha rehber düşündüm da. etmegi. Şumat meselem ýene bir ýere barýan banka ýa bir gafydan baraňla, gapyla ýapyk da ýani ýeteňi açylýar da orda hem. Durmuşam şo, şu taýdan sebäpden ay soň näme derini diýsem menimçe ýalňyş. Şu bir leýince ardymy gidýek gapasy diýär soňky ýol belli bolýar. Şu an soňky ýolumyň näme derini iştaýy geldik, soňkyny Hudaýa tapşyrdyk. Garaz bilýän ki her ýerde bolsak adamda iň gowun bolmaly. Her kim tapawuty ýok. Ya diýjek bolanlar mende ýurduma da geldiň, gördüň, konsert berdiň. Şu zatlar sen ilhamyňda ba, şu zatlardan bir zat örederin diýen pikir döredimi? Oo, ýagypdy bu. İnşallah gelmeli. Bir aslında bir Turan diýip aýdym ma, ýa atlarymyň biriň adı Turan da. Şonda bir ýene bir ýüregime düşdi diýip. Bilen hem bir aýtýan, sen gelýän soň diýilýär. O ýol hereketde diýilýär da. Şo, ýetdim Turan diýip ýüregime düşdi. Öýlendiňmi çağan barmy? Ýa-ni ben çağan. 2 däne oğlum var. Ha, tuvalama ýaşlar uzak bolan atlary. Birisi Allahyar, Aliyar diýek, o birisi Atila. Ha, tuvalama. Allah zany ýaşlar uzak bolsun. Işleňde ýene bir ýadak üstünlük, onda endi boş bolmady ýaly menem bir öz derejemden bir goşgy aýdyp bereýin. Ýürek bilen dinlejek. Soň bilen hem ondan jemläp bereriz. Allah zany netiwe diýip goşgy aýdyp berjek. Şu gün biziň şu ýerde duşmagymyzam, sen şu ýerde gelmeň hem ähleti netiwe. Netiwemiz bizi elmadama gowurlarda, gow ýerlerde duşursun. Amin. Netiwesi horeşek hem bir begzadaň maly bolar. Kimler ir kim geç düşünür, netiweňde bary bolar. Din ummata şuhullar hak islese qary bolar. Geljegiňi bir owiler, netiweňde bary bolar. Beglere nädeden huýurlar, bir çopanyň ýary bolar. Dostum muňa ýazgyt diýerler, netiweňde bary bolar. Allah sana ogul berse, 6-5 çary Allah ýar dagy bolar. Asman gasyp yer çewrilse, netiweňde bary bolar. Ömür boyu mal, mülk gözlän, öz nefsine tazy bolar. Baýar, Taňra şükür eýlän, netiweňde bary bolar. Sanyňyz sag bolsun. Kardeşim Kerim Hallı. İnşallah Türkmeni köpelsin sen ýa. Netip bolsun. Ömür uzak bolsun. Şu rap bilen bir adamlaryň ýüregine iman, dinimizi wagt edýän, türkmençiligi wagt edýän Allah jan şol işlerinde sana ul üstünlükler ýar bolsun. Türkmen ilimiziň adyndan sana minnetdarlygymyzy bildirýär. Seni dinlemäge şeýle döredip beren mümkinçiligi üçin gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Allah jan ýene kän ýyllar seniň bilen toýlarda, gowurlarda, bayramçylyk günlerimizde, ulu konsertlerde duşmak nesip etsin. Toýly günlerde, gowurlarda görüşürüz. Kalp bir kalbe diýip. Ýaşmyrak.